Türkmenistanyň derňe ugullukları milli howpsuzlyk gulluklarının geçen ýylda suud edilen işgärleriniň işlerine gaýtadan seredilýärler. Käbir işler boýunça türme tutsaglygynyň möhleti kemildildi. Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň derňe organlaryna we biznes toporlaryna ýakyn çeşmeleriniň aýtmagyna görä, işlere gaýtadan seredilmegi, öňki işler ministri İskender Mulikowyň wezipesinden çetleşdirilmegi we soň tutsag edilmegi bilen bagly. Şeýle Azatlyk radiosy täsirli öňki ministriň prezidentiň gazabyna duçar bolmagynyň käbir sebäplerini anyklady. Häzir gaýtadan seredilýän jenaýat işleriniň arasynda Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň geçen ýylyň tomsunda suud edilen öňki ýokary wezipeli ofitserleriniň işleri hem bar. Hususan Azatlyga geçen ýylda maglumat beren ygtybarly çeşmelerimiziň sözlerine görä, Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň merkezi derňe idarasynyň öňki işgärleri we maliýe pudaga gözegçilik edýän idarasy barada gurrun edýär. Işiniň gaýtadan seredilen öňki Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleriniň biriniň şahsiýeti Azatlyk radiosyna ma'lum boldy. Güç idaralarına ýakyn çeşmämiziň sözlerine görä, onuň tutsaglyk möhleti esli kemeldilipdir we ol owadan dipedäki bir şertli türmeden başga türmäge geçirilipdir. Azatlygyň çeşmeleriniň maglumatlaryna görä, onuň özüniň we iş ketiren beýleki kärendeçileriniň bitaraplyk senesi sebäpli geçirilen günä geçişde boşadyljagyna garaşylypdy. Emma olaryň günäti geçirenleriň sanawyna düşüp düşmänligi nämälim galýar. Bu makalamyzyň taýýarlanan wagtynda şol adam azatlyga goý berilmändi. Türkmenistanyň güç strukturalaryna we biznes toporlaryna ýakyn çeşmeler eýlen wezipesinde özünden öňki resmilerden has uzak saklanan İskender Mulikowyň prezidentiň gazabyna duçar bolmagyna sebäp bolan ýagdaýlar barada Azatlyk radiosyna gurrun berdiler. Şu aýyň başynda İskender Mulikow korrupsiýa sebäpli türme tutsaglygyna hökm edildi. Biziň çeşmämiz prezident Berdimuhammedowyň öňki ministri hut özüniň terbiýelen we kemale getiren okuwçysy hökmünde seredenligini gurrun berdi. Şonuň üçin bir kärendeçileriň we soňky duýduruşlaryň rekord sanyna garamazdan Mulikow 10 ýyllap ministri wezipesinde galypdy. Emma döwlet baştutanynyň öz şägirdine bolan gatnaşygy Aşgabatly telekeçe Çarykulow bilen bagly wakadan soň çürtketik üýtgedi. Mulikowyň onuň bilen ýakyn gatnaşygy bardy. Türkmen biznesiniň iň täsirli wekilleriniň biri hasaplanan Çarykulowyň tutsag edilip 25 ýyl türmäge hökm edilenligi sentýabryň ortalarynda ma'lum boldy. Resmi maglumatlara görä Kulow bir kanun telekeçilik işleri üçin suud edilip cezalandyrylypdyr. Emma azatlygyň çeşmeleriniň biriniň sözlerine görä Kulow şu ýylyň iýul aýynda prezident Berdimuhammedowyň birden uzak wagtlyk ýetip ölenligi hakynda gurrunlaryň ýaýramagyna esas töreden döwründe özüne nädogry alyp baranlygy üçin ceza çekipdir. Azatlyk radiosynyň maglumatyna görä Kulow awgust aýynda tutsag edilipdir. Şeýle-de çeşme telekeçiniň tutsag edilmeginden soň içeri işler ministri onuň boşadylmagy urunda prezidentiň öňünde hut özü tagalla edipdir. Bu Berdimuhammedowyň gaharyny ýetirip Kulowyň ýagdaýyny ozalgysynyň has agyrlaşdyrypdyr. Ahalda pagta planyny dolup bilmedik kärendeçileri sülçüler soraga çekýär. Pagtanyň öwezine pul talap edilýär. Ahal vilayatyna pagta plan borçnamasyny ýerine ýetirip bilmedik kärendeçiler prokuraturada soraga çekilýär. Olardan ýerine ýetirip bilmedik pagta plan borçnamasynyň öwezine dolmak talap edilýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy vilayatdan habar berýär. Goloýda habarçy vilayatyň bir etrawyna ençeme pagtaçy kärendeçi bilen gurrundaş boldy. Ýöne Azatlyk radiosy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli etrawyň adyny agdamakdan saklanýar. Prokuratura sülçüleri kärendeçilerden dolup bilmedik pagtasynyň öwezine pul tölemegi talap edýär. Muňa jogap edip olar kärendeçileriň garşysyna iş gozgamazlygy wada berýär. Kärendeçileriň biri özüniň etrap prokuraturasyna ýam 3-nji gezek çağırylýanlygyny aýdýar diýip habarçy beýleki bir kärendeçiniň sözlerine salgılanýar. Atlandyrylmazlyk şertini azatlygyň habarçysy bilen gurrundaş bolan pagtaçy öz tanaýan kärendeçileriniň arasyna pagta planyny dolun adamyň ýokdugyny aýdýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary bu ýylky pagta mövsüminiň dowamyna ýurdun türli regionlaryna, şol sanly Mary, Ahal we Lewap vilayatlaryna pagta hasylynyň pes bolanyny habar beripdiler. Ýylyň jeminde kärendeçiler hökümete bergiri çykdy diýip kärendeçi sözüniň üstüne ýetirýär. Onuň sözlerine görä prokuratura sülçüleri kärendeçilerden olaryň dolup bilmedik pagtasynyň öwezine pul tölemegi talap edýär. Bir tonna pagta üçin 1500 manat nagd soraýarlar diýip habarçy maglumat berýär. Onuň sözlerine görä sülçüleriň bu talabyndan kärendeçiler nalaýar. Olar uzakly ýyl çeken zähmetleriniň netijesinde girdejisiz galyp, munyň üstesine özlerinden pul talap edilmeginden derenýärler. Sülçü eger puluňyz ýok bolsa, goýunlaryňyzy, sygyrlaryňyzy satyň, ýöne bergiňizi hökman bermeli bolarsyňyz. Garşylyk güýde çykan ýagdaýyny biz size iş açar diýär diýip kärendeçiler azatlygyň habarçysyna gurrun berýärler.
Aşgabatyň käbir etraplarynda birnäçe gün bäri kabel telewizionyasy işlemýär. Bu barada habar berýän Adatlyň Aşgabatdaky habarçylary bu hyzmaty üçin edýän Türkmen Telekom kompaniýasyna jaň edilende operatorlaryň haçan düzediljegini aýtmaýanlygyny belliýärler. Adamlar operatorlara jaň edenlerinde olara enjamlaryň laboratoriýa synaga tapşyrylanlygyny aýdýarlar. Hemma hyzmatyň haçan ýola goýuljagyny düşündirmeýärler. Kabel telewizionyasy Aşgabat şäheriniň Parahat 7 we Parahat 8 etrapçylarynda häzirlikçe ýok diýip habarçymyz 17 dekabrda habar berdi. Adatlyk Radiosu Türkmen Telekom döwlet kompaniýasynyň agdalan etraplary kabel telewizionyasy bilen öpçün edýän edara jaň etdi. Emma maglumat we düşündiriş alyp bilmedi. Habarçymyzyň sözlerine görä, häzirki wagtda kabel telewizionyasy Aşgabatyň ýaşaýyş çaýlarynyň köpüsinde bar. Türkmen Telekomyň bu hyzmaty her aýda 10 manada durýar. Ýaşaýyş çaýlarynyň dipelerinde raýatlaryň öz başda oturdan Sputnik antennalarynyň häkimetleriň köpçülikliğini aýyrmandan soň bir umumy antenna oturdulyp öýlere kabel çekilipdi. Döwlet tarapyndan ornaşdyrylan tölegli kabel nokotlaryny ýaşaýjylaryň ardasy esasynda çekip berdiler. Bu tölegli hyzmat başda 5 manada durýardy. 1 ýyldan gowrak wagt bäri 10 manat boldy diýip habarçymyz aýdýar. Türkmenistanda kabel telewizionyasına geçiş soňky 3 ýylyň dowamında amallaşyryldy. Şonda paýtagtyň häkimetleri şäheriň görküni gowlandyrmak bahanasy bilen ýaşaýjylaryň öz hatawyna oturdan çanak antennalaryny ýok edip başlapdy. Habarçylarymyz ilad arasında döwlet telewizionyasına tomoş etmäge, üslegleriň uzypsyz bolmagyna galýan wagtynda başga alternatiwa bolmazdan kabel telewizionyanyň telewizioniýa tomoş etmek üçin ýeketäk mümkinçilik bolup durýanlygyny belliýärler. Bu tölegli kabel hyzmatyndan peýdalanmaklyk ýaşaýjylar üçin mejburlyk. IPTV hyzmatlary, aglaba ortiýetiň kanallary, şol sebäpden raýatlar kabel telewizionyanyň hyzmatyndan peýdalanýarlar. Biz bu hyzmatdan 3 ýyl bäri peýdalanýarys. Hödürlenýän kanallar, Rus kanallary, Türkmenistanyň kanallary, Ýewropanyň kanallary diýip habarçymyz aýdýar. Onuň sözlerine görä, kabel telewizionyanyň hyzmatyndan peýdalanýan ulanyjylar ýörite ustalary ýüzlenip petiklenen telekanallary görmek mümkinçiligine hem eýe bolýarlar. Adatlyk Radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeş bolan Aşgabatlylar döwlet eýçiligindäki Türkmen Telekom kompaniýasynyň kabel telewizioniýa hyzmatynyň töleginiň ýokurlanmagyndan we hiliniň yaramazlygyndan, onuň wagtal kesilmeginden şikaýet edýärler.